Dostlar, men bu günkü wideomda size hiç hili reklama çykmaýan YouTube programmasyny görkezjek. Telefonyň özündäki YouTube programmasyndan hökman reklama çykýandyr. Ynha, telefonyň YouTube'una girip görýäs. Garaşýas birazrak. Ynha, ynha şu ýerde birinji reklama çykdy. Ustanowit bu bize Instagramy ustanowka et diýip hödürleýär. Mundan başga-da ynha görşüňiz ýaly bu ýerde hem reklama ynha islendik wideony açmak üçin Islendik wideomyzy açanymyzda hem bu bize ilkinji nobatda reklama hödürlär. Ynha dostlar, hökman reklama çykýar. Muňa garaşmak janyňyza deger. Reklamany nädip aýyrmaly? Munuň üçin YouTube programmasynyň başgaça görnüşi gerek. Ynha şu ýerde Düwmäni bassaňyz reklamany aýyrybam bilersiňiz, ýöne umuman reklama çykmazlygy üçin bize başga hili YouTube gerek. Çykýas, bize gara YouTube OneSet. YouTube OneSet programmasy gerek. YouTube OneSet programmasy Play Marketde ýok. Meniň bilen imoda habarlaşsaňyz imodan ugradyp bilerin. Ynha dostlar YouTube OneSet programmasyna girýäris. Bu ýerde hiç hili Reklama ýok. Ynha dostlar, hiç hili reklama ýok. Islendik wideo girip göräýeliň. Ynha. Girýärsen welin, göni wideoň özi başlaýar. Hiç hili reklama ýok. Ynha dostlar, men ýene bir islendik wideony açyp size görkezip bilerin. Bu programmada hiç hili reklama ýok. Mysal üçin ynha. Göreliň, ýene reklama çykýarmy? Ýok, bu ýerde de reklama ýok. Dostlar, YouTube OneSet programmasy hiç hili reklamasyz işleýär. Telefonyň öz YouTube'undan YouTube OneSet programmasy hem reklamasyz işleýär. Reklama çykýar we siziň internet trafigiňiz, ýagny internet bukjaňyzdaky megabaýtlar reklama gidýär. Ony ekonom etmek üçin YouTube OneSet programmany ustanowka ediň. YouTube OneSet Play Marketde ýok. Meniň bilen imoda habarlaşsaňyz ugradyp bilerin. Hemmäňize sag boluň.